Salyh Lahaýdan atly, Allah oňa rehmet etsin, alymdan şeýle soraýarlar. Bu sorag soraýan ýyl başy, ýagny Täze ýyl baýramyny bellenişigine gatnaşmagyň hökmüni soraýar. Eger-de bu dogry däl bolsa, gatnaşman diňe gutlamak rugsatmy? Sebäbi olar bizi baýramlarymyzda gutlaýarlar we märekelerimize gatnaşýarlar. Şeýdip gutlaşmagyň hökmi näme? Allah sizi haýyr bilen sylalasyn. Bu sorag soraýan milady ýyl başyny göz öňüne tutýar dämi? Hawa. Olaryň öz aralarynda gutlaşmaklaryna delil diýjek bolýar. Birinji bilen, hijri ýylynyň başy baýram däl. Ol Allahyň Resulynyň sallallahu aleýhi we sellem yslamda ykrar eden baýramlaryndan däldir. Araplarda köp baýramlar bardy. Allahyň Resuly sallallahu aleýhi we sellem olary batyl etdi we Allahyň bize olara derek fytr we gurban baýramlary bilen ornuny dolanyny aýtdy. Yslam ymmatyna şu iki baýramdan başga hakyky baýram ýokdur. Hijri ýylyň başy bolsa ol baýram däl. Nasranlary, hristianlary Milad baýramy bilen gutlamaklyk bu hem musulmana çetleşmegi wajyp bolan munkerleriň birisidir. Ýagny şeýhiň aýtjak bolan zady eger musulmanlaryň ýyly bolan hijri ýylynyň başyny bellemek rugsat däl bolsa, Kapyrlaryň ýyly bolan milady ýylynyň başyny bellemek nädip rugsat bolsun?